Öňde bir Ami adam ýoluň ugrundan geçip barýarka, bir ahyryn sistem maşyn ýoluň ugrunda park edilgi görýär. Asfaltyň kenaryndan barýar bir adam, ahyryn sistem bir maşyn hyýabanyň kenaryna park edilgi, o tarapda-da biri dur. Garşy-garşy diwara bakyp dur. Onsoň bul adam geň galdy. Äjip bir adam ahyryn sistem maşyn gapdalynda dur. Bul adam-da diwara garşy bakyp dur. Onsoň geň galyp, gapdalyndan ýaňkyn baryp gözledi, görse, ýaňky adam gözünden ýaş sarkyp dur. Tamam şik, kot-şalwarly, musellem ki bir şahsyýetli adam, mal-menally adam. Maşyn-da şuňky bolmaly. Oň salamaleý, gapdalyny gördi, waleýkimessalam. Agam bagyşla, fuzuly bolmasa bir zat sorajak. Soraber, näme işiň bar? Onda şu maşyn seňkimi, hawa? Onda sen diwara bakyp durmaklygyň. O aglap duň. Näme gürrüň diýipdi. Näme gürrüň bar? Dünýe taýdan sende kynçylyk görnenak. Malyň, mülküň bar. Ojik diwara bagşy bakypdy seň aglamaklygyň-da bir akla gelmeýä. Diwaryň üstünde ýazgyldy diýýä. In hem mi güzerat. Bu-da geçer diýip ýazgyldy. Onam ol adam aýtdy diýýä ýagdaýyny şeýle-şeýle. Men geçen zamanlarda şu diwaryň düýbünde hizomfuruşdym. Odun satýardym. Kömür satýardym. Zogal satýardym. We şol kynçylyklardaky günoňşam deger-degmez, bolar-bolmaz aýlanyp, zähmet bilen geçip beren wagtlary içýanjyň sykylygy ýazyp goýdum diýýär. Inhemmi gözere. Bu-da geçer-de bir gün. Soram Alla meň malyma bereket berdi, işime rownak berdi. Alla işi öwe saljak bolsa, kim ony yza oklajak? Alla biriniň işini yza oklajak bolsa, kim ony öwe oklajak? Alla meň işime rownak berdi, men şu wagt näçe karhanaň eýesi, näçe öýüň eýesi, ine maşyn, mülk, mal-mülk mende bar. Şu gün men şu saat geldim, şuny ýatlamana we şu haty täzelemäne geldim. Ki näme? Inhemmi güzeret. Bu-da geçer musulman dogan. Toý hem geçer, ýas hem geçer, gülmek hem geçer, aglamak hem geçer. Geçjek musulman dogan. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, neçek geçer halyň seniň diý. Gürrüň otady. Bu dünýe näme-de bolsa geçer.